Salam, sizedir wagtynda geldiňiz jenap. Durun hany durunla. Durun tek ey Allah. İnol ahir tapılly. Howsala gaýtalayan howsala. Gidin bu yerden men öýde gizlenerin. Tidrak bolun, tidrak bolun. Eren gowy. Hemme yeri bağırlamalı. Hiç kim yok. Yokurini bağırla. Anay bir oğru nirede. O yerde hiç yeri oğru yok. Ondan oğrunun içi katıptırdı. Bir de can edip ağırlayıptır. Bolanış ol. Bu juda mırrih bolya. Oğlum, 2 günün içinde sen 2 gedek polisiyan çağırdım. Polisiyanı kim çağırdı da dine bir ımıklı üçün çağırmalı. Men ogryny düýnem gördüm, şugunem çynym aýdýan. Alex, aýdylýan zady gulak asa. Bu jaýda hiç kim bolmandyra. Elanynyň itijimi näme? Men onu şugun göremde, doşenme onu itiniň oğurlananyny aýtdy. Oň näme hili bolany sen öz gözüň bilen gördüňmi? Alex, polisiýadan ötünç sorady, otaňa geçip ýat. Men dogry maýdan üçin men bagyşlaň. Alex, bagyşlap göreň, haýşeýän. Beýle zat indi gaýtalanmaz. Dogry däme oglum? Men size çynym aýdýan. Näme diýdiňizler? Gelin her haçanam bolsa bir ýagda ýüze çykaýdy, bir de jaň etmegi oňa gadagan etmäliň. Salam biheppe. Gapylsanay. Bar. Aha, sen polisiýany kýede galladyň. Innem sen yaramaldan hataryny goşan bolmaklar ahmal. Inni kömege çağıraýsaň, atla hiç kim gelmez. Kaka niçana gitmedi. Onu maslahatdan aldy. Bizim kapılar becertmek hem oturtmak için kampanyamın sorunu ödemede gerek olan pulları harçlamalı olduk. Ha, beterdi. Hemmeler üstümüzden gülüyor Alex. Seni bizim başkalarımızın abrayını kaçırdın. İlk isteyenin cayı. Sonra hanım kıyasın cayı. Men ılalaşan doğrusu. İnni kıyarkatının cayı olur. Kulak aç. Nem için oğru şülöylere gir yarım olur. Yönü hiç tat alan o. Biliyor musun? Men pikirimçe, ol aýratenen bir zady gözleýän bolmaly. Şo zadyň kiminki dediğini bilmän soňlarym onu ähli jaýlardan gözleýärler. Mesele olaň näme gözleýändigini. Eger bu mesele hiç kimi gyzyklandyrmaýan bolsa, onda bar zady men özüm bir jaý etmeli bolarym. Bağışla görün, şu gün yerden aladalar köp bolan soň welelýär. Ýoluňyz ak bolsun. Belki